Sakaldaş, ýumurtgalar näden boldy? Ýumurtgalar-a bir ýarymdan-da. Hä? Ne, bir ýarym. Beh, ýaman gymmatdaý munyň. Birazjyk aşaklandyrsaň bolmaýarmy? Bolmaýar şol. Bazaryň bir öz nyrhy bar, halypa. Al indi. A bazaryň nyrhy bolanda näme? A birazjyk arzanlatsaň, a derrewjik geçeris-de. A bolmasa-da oturarsyň-da tä ýumurtgaňdan jüýje çykýança garaşyp. Be, halypa sen gepe düşüneňok ekeniň. Bazaryň göterýän nyrhy bar, götermeýän nyrhy bar. Ine, alsaň-a biri bir ýarymdan, almasaňam bir aljaklaryň öňüni saklap durma, aýrylsana onda. Baý, bolduň meň başyma bazary bilýän kişi. Hany şuň bir bölegini ber. Hany şu derrewjik geçýärmi, geçenokmy, men seň gözüňe görkezerin häzir. Şeýt-dä walla. 45. Me. Aý, halypa, ýöne ony al, agyrrakda satawer, how. Meň bir söwdamy ýatyraýma. Äý, sen nätseň şeýt. Men saňa pul berip aldym dämi? Nirde satsam, ol meň öz işim. Äý, ýumurtga geliň, how! Ýumurtga geliň, how! Arzanjak. Ýaňyja ketekden çykaryp gaýtdym, how! Äý, geliň, how! Aý ýumurtga geliň how ikisi birden boldy. Geliň arzanjak ýumurtga. Näçeden diýýäň? Ikisi birden. Ikisi birden? Hawa. 1000 manat iki ýumurtga. Ýaman arzanla ýöne bir zat bardyr. Ýok, ikisi birden däl. Aý arzan bolsa alla how. Goý muny. Goý. Haý geliň ýumurtga geliň ow! Arzanjak ýumurtga arzan boldy. Özem täzeje ýumurtga. Gel inim ýumurtga al. A nädenmi? Ha? Näden ýumurtga? Iki ýumurtga bir müňden. Al. Al inim al. Iki ýumurtga bir müňden? Hawa hawa. Aý nätdiň aý agam? Aý onuň bir emmasy bardyr. O bahada satýan. Aý Allah ow inim. Goý ýumurtgany ýerinde. Çaýkanok ýumurtgany goý ýerinde. Näme jüýje çykarjak bolýaň sen ondan? Be. Ýok, hakyky Goý diýen o ýerinde. Ýok, hakyky ýumurtgamy dämi şony barlajak bolýan-a. Hakyky bolanda nähili bolýar, hakyky däl bolanda nähili bolýar ol? Aý, hakyky bolanda towugyň ýumurtgasy bolýar-da hakyky. Hä, bu näme piliňkä meňzeşmi? Aý, ýok, gaty piliňkä meňzeş däl ol. Neme, aý, neme däl-aý. Nemeräk bu. Bolanok. Arzan-da diýýän, arzan. Waý, arzan bolsa alna-how, jan agam, al-la, waý. Aý, arzan bolsa alasyň gelen hakda. Nähili bu adamlar aý? Aý ýumurtga beriň how! Aý täzeje ýumurtga ýaňyda keşek ketekden çykan ýumurtga. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Romy. Aý, Ýagdaýlar nähili? Aý ýagdaýlar hem aý görşüň ýaly. Hä, näme ýumurtga aldyňmy? Ýok, satýan. Hol oturan adam bar ha. Hawa. Ana şondan aldym men. Ol aha diýdim, ýaşuly diýdim, birazjyk ýumurtgaňy arzanladaýsaň bolmaýarmy diýsem, aý bazaryň göterýän ýeri bu, alsaň-a al, almasaňam bar gaýrylyp gok edip dur. Men aýtdym, a birazjyk arzanrak satsaň diýdim, a derrewjik geçeris-dä, bolmasa-da oturarsyň jüýje çykýança şeýdip diýsem, gaýtam Men şoňa ara subut etjek bolup şu ikisini bir müňden satýan. Berresi. Şunu var ha. Birini üç müňden diýip gör. Ha? Birini üç müňden diýip gör. Birini üç müňden? Hawa, hawa, hawa. Birini Geçer bayan. Geçer, geçer. Birini üç müňden diýip gör sen. Da. Aý ýumurtgalan how! Geliň täzeje ýumurtga ýaňyja ketekden çykaryp geldim. How! Haý ýumurtga geliň how ýumurtga! Täzeje ýumurtga ýaňyja ketekden çykan ýumurtga how! Her haýsy heý Her haýsy 3000-den geliň how ýumurtga geliň! Her biri üç müňden ho. Geliň ýumurtga. Näçeden diýdiň ýumurtgany? Özüň aýdyp gitmediňmi üç müňden diýip gygyrdym. Üç müňden boldumy? Hawa. Haw, gele baryň, haw, üç müňden bolupdyr. Hany maňa bir on sanysyny ber. Özüň aljak bolýarmyň? Hawa, özüm aljak, näme alman. Hany, on sanysyny ber. Hany geliň, haw, üç müňden boldy. He? Ha, getir, getir. Hawa, hawa. On sanysyny. Ay, Men özüm alayyn. Ay duruň haw, duruň, duruň bir. Nätdiňlaý muny bir? Eňňer etdiňlaý. Ýaraw. Ýumurtgany nätýäň? Satýaňmy? Hä. Gözüne gül basdym. Üstüň gyzyl el bolup ol näden satdyň aýtmy? Hersini üç müňden. Üçden? Bir ýumurtganymy? Hawa. Aho! Aho! Ýumurtga alyň, ýumurtga, ýumurtga. Üçden, üçden. Näçeden boldy? Üçden, üçden. Ha, geçýärmi? Hawa, he? Geçýärmi diýen ýumurtga? Aýna geçer Allah. Seňki geçmez. Näme üçin? Näme üçin? Saňa adamlar göze gülüşipdir. Ýaşuly, üstün diýen dämi? Hawa. Adamlar göze gülüşipdir. O Emin agaňky bar. Ol satyp duran. Oňky geçer. Ol täzeje ýaňja söwda başlady. Sen gowusy bar, näme et diýsene? Bäri Bazaryňy täzele. Täzedemi? Hawa, we edil ýaňyja ketekden atdy. Agam, Ow, başga ýumurtga ýokmy? häzir-ä ýok. A maňa ýetmedi-de. Ýene on minutdan gel. Ha. Bolar ýumurtga. Şeýlemi? Hawa. Bolýar, bolýar. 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 Gyzyl el bolup ol ýumurtgany näden satdyň? Hey, hey, birini üç müňden. Üç müňden? Hawa. Birini? Hawa. Ha, ne etdi? Ay gül ettin ay. Ay oň ay canım. Bile birini üçden satdy. Aho! Hawa. Täzeje ýumurtga. Üçden. Ýaňja getirdim. Näçeden? Üçden, üçden. Ýaňja getirdim lan. Şumy? Hawa, hawa. Ýaşuly. He. Bu ýurt ýumurtgaň 10 gün bäri günüň aşagynda ýatan ýumurtga muny. Häý, ýumurtga diýip o Emin agaň satýan ýumurtgasyna diýäýseň. Ana ýumurtga. Maňa 10 minutdan gel diýdi, ýene getirjek diýdi. Ana şoňky täze ýumurtga şondan aljak. Näçeden? Üçden lan. Üçden geçýärmi o? Hawa. He? Ya şu geçen de. Geçire geçýär. Ýok, şu değil, gel, şu üçden ýeriň ber geçdimi? Ýok, meňki geçenak, ýöne bazaryň nyrhy üçden geçdi ara. Geçýär hawa. Al, al. Seňki geçmez. Bilem näme üçin geçmez. Näme üçin geçmez? Sen bara şu bazara öwrenişipsiň. Sen başga bazara git. Adamlara düşüner ýaly däl.